Dokuzynjy jelese Ymam Jumygy Muhteremiň jawabiýesinden mowzumyzda bolsa gabryň ýakynyna baryp gabyrdan dilemeklik ýa gabryň eýesine doga et diýip aýtmaklyk hakynda. Nahmedu we nusalli ala Resulil Kerim. Geçenki jeleselerde Biziň mebna gürrüňimiziň nämeligi musulman doganlarymyza bellidir. Bir ymam jumgalaň biri, muhterem ymam jumgalaň biri, ýaş ymam jumgalaň biri öz jumga namazynda köp adamlaryň öňünde 40 daýgy 30 saniýaň içinde bir mowzuny orta oklap benama tewessul diýip bir siri mebahesleri orta peş edipdir. Tewessulyň hakynda hiç bir ehli sünnet tewessulyň dogrulygynyň hakynda inkary ýok. Hatda şol gaýry mukalletler ýa çyn wehhabiler ýa men selefi diýip beren adamda hiç bir adam tewessule inkary ýok. Elbetde näme tewessul etmekligiň hakynda şuň üstünde gürrüň bar musulman dogan. Keşi musulman doganymyz Ymam Zummy muhterem öz 40 dagy 33 saniýe gürrüňinde Gelipde barahym nagadyr aýdan zatlary Henefi mezhebe görä haka hak diýmeli her kim agzyndan çyksyn. Emma 28 dagy horda ýüzünden soňram şi öwülýalary çagyrmak ýa Resulla diýip çagyrmaklyk ýa Resulla medet diýip çagyrmaklygy şi bähsi orta oklapda şyň adyna-da tewessul dakmaklygyň üstüne biz gürrüň edip gelýäs ki geçenki jeleselerde ölüleri, öwülýalary, pygambarlary, zatlary daşdan çagyrmaklygyň hakynda Henefi mezhebiň ulamalarynyň aýdan keplerine görä men şolaryň aýdan fetwasyny madahy men size okyp berdim. Bu Hudaýyň bendesi gözüňe dönen Ymam Zumyý muhterem şu öwlüýalary çagyrmak daş diýip ýakyn diýip küllemiň parhy ýok edip goýupdyr we hokmy-da şuň mubah ýagny sogaby-da ýok günäsi ýok diýip goýupdyr. Wagty bir zadyň sogaby ýok günäsi ýok bolýan bolsa Sen gelip şol ymam jumga bolup, jumga namazy metreh etmekligiň näme? We ondan soňram-da, emma seň aýdyşyňa görä bolýan bolsa, ýene ganymatmyşdyk. Henefi mezhebiň ulamalary, hormatly tagsyr, ymam Jumyý muhterem, daşdan öwlüýalary çagyrmaklyk hakynda fetwaýy şirk beripdirler, Hudaý saklasyn. Şirk diýýärler, Allah Tagalanyň has sypaty bar, Her ýerden her kimiň sesini eşidip, her ýagdaýda habary bolmaklyk şu Allah subhanehu we taalanyň sypaty şi. Gelip şuny bir mahluga bermeklik keramatyň bahanasy bilen ýa şoňa meňzeş Allah ýetirse ýetirämel bahanasy bilen we şoňa meňzeş bir şey täwiller bilen şi Henefi mezhebiň ulamalarynyň aýdan fetwasyna ters. Hem çynaki Allama Leknewi rahmetullahi aleýh serahatan Mejmul Fetawada 27-nji sefesinde owalky jildinde aýtdy ki, Fe inne sema'al ewliýa min ba'idin leýse bi sabitin. Öwliýalary daşdan çagyraňda, äslen eşitmeklik aslynda sabyt zat däl. Ne muňa Kuranda delil bar, ne muňa hadysda delil bar, ne muňa ijmada delil bar. Hiç bir delil şuňa ýok bolansoň, şo taýda şuňa Hudaý saklasyn barahym şuňa fetwaýy şirk beripdirler. Indi geleýli jedid gürrüňimize. Jedid gürrüňimiz gabryň ýakynyndan baryp dilemekligiň hakynda. Hormatly şi Ymam Jumyý muhterem şuny parhy ýok edip goýupdyr. Inälekem Allama Şami rahmetullahi aleyh, Reddül Muhtar diýip biziň bir kitabymyz bar. Şol Allama Şami rahmetullahi aleyh öz Reddül Muhtarynda şuň üstünde gürrüň açypdyr. Hormatly ahun, seni ki Reddül Muhtardan Ýa Alla öwlüýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna, şehitleriň hormatyna diýip doga etmekligi sabyt etýärin ki, biz hem şoňa gabul. Sen näme diýip şi Allama Şami rahmetullahi aleyhiň şu öz kitabynda şu taýdan getiren zadyny sen mana hem okymýarsyň musulman dogan. Allama Şami rahmetullahi aleyhiň bir Reddül Muhtarda bir baby bar. Matlabun fin nadr ellezî yekau lil amwat diýip. Ýagny nezr etmekligiň hakynda ki ölülere nezr etýärler nagadarlar diýipdirler. Ştada bir gürrüň açypdyr, bir am adam diýýär, bir gabrystana barypdyr, bir gabryň başyna baryp, eý falany, eý falany, eý falany diýip şo gabryň eýesini çagyrýar diýip. Osam eger meň hajatym bitirilasa, ýitirilenim, ýitiren zadym tapylnasa, falan bolasa, falan bolasa, Men şoparym nezr etýän diýip, şol Barahym gabrystandaky, gabyrdaky ýatan adama hitap etýär diýýär. We şuň eden işi dört wejh derekli, dört delil derekli batylun we haramun diýipdir. Haram bolýanlygy näme diýip, näme derekli? Onda şular aýtýar, ennehu nazar li mahlukin. Bula bir mahluga nezr edildi diýýär. Nezr diýerler diýýär, ibadat diýýär. Ibadat kim üçin bolýar? Allah üçin bolýar. Onsoň şu taýda musulman dogan şu başy öz ilaň arasynda Oňa-muňa nezr edip, şola zert diýip, ýene bir zat diýip, ýa wah şopur malahym başga hili zatlar bilen nezr etýär diýip, size piş etýärler. Şol nezr eger nezr gaýrullah bolsa, şo setderset haram zat, şundan iýmek dogry däl musulman dogan Henefi mezhepde. Nezr bir ybadat Allahdan çirim bolmaly, mahlukdan çirim behiç ondan nezr etmek dogry däl. Sen şu wagt öz türkmen iliniň arasynda-da. Behwet diýen taň ýoluna niýet etdim, Danşma taň ýoluna niýet etdim, ýene bir zada niýet etdim. Türkmeniň öz ýüreginde bir ýagşy niýetleri bolsa bolar, emma şerigat dili biler diýe, nezr etdim, niýet etdim, Allah üçin niýet etdim, Allah üçin nezr etdim diýip bara hemşeri kepleri şyparym dogurlamaklyk gerek musulman doganym. Otam şu suratynda sogabyny kime bagşlajak bolsam bagyşlamaly, onuň hiç bir muşkili ýok musulman dogan. Emma şu zady öz gürrüňimizden men esli gürrüňimizden, esli mowzugymyzdan çykmaýyn. Allama Şabi rahmetullahi aleyh diýipdir ki, bir adam iki baryp gabryň başyna baryp-da, şu form nezr etýär, bula ybadat diýipdir, ybadat-da Allahdan gaýryk bolmaýar diýipdir. We ikilenji gürrüňde diýýär, ennehu in zanna ennel meýiti ýetasarrafu fil umur dunallahi taala. Eger şi gabryň başyna baryp nezr eden adam şi etikady bolsa ki, Allahdan gaýry şi ölüler-de şi älem-jahanda bir zat etýär diýip aýtsa, we etikadu zalike kufrun, şi etikad kufr diýipdir, Hudaý saklasyn diýýär. Onsoň şu taýdan ştada Hanefi mezhebiň Öz mu'teber fykynda gelen zat, hormatly ahun aga, şi, başga hiç zat däl. Sen gelip şu taýsyny okymany, gelipdi barahy muňa öz ýanyna özüň hokm mubah bermekdir musulman dogan, munyň bir gaty bir milleti bir ýalňyşlyga oklamaklyk. We ýa näler eken, Allama Şafi rahmetullahi näme diýýär? Wennel meýti la ýemliku diýýär. Ölen adamyň elinde hiç zat ýok diýipdir. Siz indi gelip şu ölen adama bir gudrat sabyt edip, ýene bir zat sabyt edip, şu bolmuş şol çagyrmaklyk, ýene bir zat etmeklik diýip-de barahyň şu bolup fetwa bermekdir musulman dogan. Munyň gaty bir ýalňyş. Ondan soňam-da Allama Rafi rahmetullahi aleý Reddül Muhtaryň haşiýasynda Baby zyýatyl kuburda gabrystana zyýarata gitmekligiň adabynyň hakynda, zadyň hakynda gürrüň edende, ki gabrystana gitmeklik bir gowy zat, şu tada barypdyr gabryň eýesinden we ýes'elu hajetehu min Rabbihi ta'ala wahde. Diňe bir Hudaýdan dilär, we la ýekulu ýa sahibel kabr, eý gabryň eýesi, ýa falan, Eý falany, igdi hajeti, meň hajatymy bitirewer diýip, gabryň özünden dilemer diýipdir. Ew selhe minallahi taala, ýa Hudaýdan meň tarapymdan doga edewer diýmer diýipdir. Ew kun şefi'an indallahi taala, ýa Allaň ýanynda men şefaatym edewer diýmer diýipdir. Bel ýekulu ýa men la şerike fi hukmihi ahada, igdi hajeti hadihi wahiden kema halaktani wahiden. Ýa Allah, sen ki men seni tene-tenha özüň ýaratdyň, ýa Allah, şu forum de meň hajatymy diňe özüň bitir diýip-de Allah Taalaga ýalbarar diýipdir. Onam şo taýda musulmanlaryň özi, inälik hem şi, Hanefi mezhebiň ulamalary gabryň başyndan-da baryp ýakyndan dilemekligiň hakynda fetwa bermäpdirler. Hä, dogry aýtýarsyň, mende habarym bar. Bir sii kitaplarda bäzin fetwa berenler bar, şeýle bolýar, beýle bolýar. Emma Hanefi mezhebiň mu'tabar kitabynda we muhakkyk fetwa, ol bir aý ki millete fetwa bermeli, ol galalara fetwa bermeli-de, şu fetwa ki gabryň başynda bar ahim, şu suratdan baryp aýtmaklyk musulman dogan, şunymy dogry däl. Men ýani heýran, ýani näme diýjegimi bilemok. In hemme milliard adam bar, doga etdirjek bolsaň, biz indi baryp gabryň başyna gabyrdäki ýatan adama doga etdirmekden näme peýdamyz bar? Gabyrdäki ýatan adamlar alem berzahda biziň şu bolup berşimiziň ýagdaýlaryny perişdeleriň üstüne olara habar berip, olar bize doga etýärler diýýär musulman dogan. Äsliki biz özümiz dogrulamaly. Hä indi bir zat bar, bu gürrüňde ýadymdan çykmasyn. Bir adam geçenki jeleselerde geçdi. Öwülýalar, pirleri, pygamberler daşdan çagyrsa, Hudaý saklasyn muňa fetwaýy şirk beripdirler, tarapy muşrik diýdigimiz däl diýdik ýöne. Ýöne bir adam gabryň ýakynyndan baryp dilese, sen saňa doga edewür, falan edewür diýip şu gabryň eýesi eşitýär, ýene bir zat diýip bir çeýt täwilatlar bilen gelip de şuny şu formada hem halap sünnet iş etse, bu amaly musulman dogan fetwaýy şirk berilmeýär. Halap sünnet, halap şerigat dogry iş däl, hata iş. Emma aýaş tarapa şeýdip durunça fetwa şirk berilýärmi? Ýok. Muňa fetwa şirk bermek dogry däl. Keçen bir tälife şirke girmeýär musulman dogan. Gabyrda eşidip dur diýýär. Şondan öz ýanyndan öz täwili bilen şoňa doga et diýip manahym aýdan bolup dur şoňa. Hatda Ibn Uteýmin bolsun, Ibn Teýmiýe rahmetullahi aleyh bolsun şu ulakan selefiliň başlyk meni tutan adamlar-da öz fetwalarynda, öz akyda kitaplarynda Şu mowzuny getiripdirler, şu dogry däl diýip aýdypdyrlar, şu halap sünnet diýipdirler. Emma şolar hem şuňa fetwaýy şirk berip başarmapdyrlar musulman dogan. Otam şo taýdan tewekkül ner bolar endişe maýa, gewniňi iberme her haýsy jaýa, barçanyň daýanjy kadyr Hudaýa, Alladan özgäge söýenji bolma. Söýenjiň, daýanjyň bir Allaga bolma musulman dogan. Hä, wesiläň nahaýaty Hanefi mezhepde ýa Alla öwlüýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna, şehitleriň hormatyna diýip doga edipdir barahym. Awwal-ahyr Allahdan dilemeli. Her wagtda wesile diýlende şuny bil, wesile-i şer'i awwal-ahyrda Allahdan dilenilýär. Arada Hudaý Tagalaň bir söýýän zady bar, şony ara salmaklyk musulman dogan barahym, şuňa wesile diýilýär. Iňki men falanyny çagyraýyn, o maňa doga edip bersin, o maňa bilmeýän maňa Hudaý Tagalaňdan barahym meň hajatymy alyp bersin, muňa Hanefi mezhepde, esli kül ehli sünnet wal jemaatda muňa wesile diýip musulman dogan aýdylmaýar. Bir bolýar Pygamber sallam öz gabry, mübarek gabry, Pygamber öz gabrynyň ýanynda oň gürrüňi estesna ki geçen jereselerde muň gürrüňi geçdi. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.